Alipacan, salamu aleyküm. Aleyküm Hoş gördük. Çakrımıza geldiniz. Köp sağ olun. Täze aydymlar döredipsiňiz. Kön aydymlaryňy täzeden işläpsiňiz. Şonu şun teşnemen studiýamyzda biziň Zekin oglunymyz bilen ýazga geçireletdik. Dogry, ine şu görýäňmi? Döwrüň gowlugy da Zaparjan. Öňler şu zatlary şunýalak bir türkmen oglunymyz dünýä derejesinde studiýalary açar. Bir şu taýlarda bir aydymçylar dörer, köp aydymçylar öz sunuwadyny halka ýetirer diýip diňe arzu edilýär-de, ene şol arzuwlaryň hasyl bolýan ýeri men guwanýan öňüm geldim. Ýöne her gezek gelemde täzelikler. Sebäbine sahna gurnapsyňyz ýene-de bir uly täzelik. Menem şol heme çağırdyňyz, çağırdyňyz üçin köp minnetdar. Onuň şu 26-njy ýylda ýylyň başyna goýberjekdik bir albomy, ýöne şonu ine sen studiýaňda biz halka ýetirmäne bir sahnada atajanlar, oglanlar var, hemmesi bilen bile halkymyza da yarar diýip umyd edýän nämedir näme üýşüp hemmemiz bile agdy birlikde iş edeliň, onum halkymyza hödürläliň. Sebäbi teşnemen diňe ses ýazgy däl, inne video ýazgylaryny ýola goýupsyňyz, gaty bezennim. Bilem şu zatlara şaýat bolýanmyza ösüşüň soňy ýok da, ýene-de ösü bermeli. Bize mydama gatdalyňda Sizin ýaly awraýly adamlary şu taýda teşnemen studiýamyzda bile ýazgy etmek, bir sahnada çykyş etmek ömrüň uzak bolsun. Ýene ençeme ýyllar nedip bolat halkymyza, ýylmyza, watanymyza nesip bolup hyzmat edeliň. Gahrman arkadamyň saýasyna, gahrman arkadal serdarmyň saýasyna, sakasyny şuratlar bolýar da. Şuratlar bolýar. Şoň üçin atajan seni hoş gördük. Bir sene bir gutlap berseň biziň täze edýän işlerimizi haladyňmy? Zaparjan ilki bilen tüweleme täze studiýany tüýsürümden gutlaýan, arsgally bolsun, bereketli bolsun. İlkinci gezek gelip görýän mene dogry tüweleme haladym. Hemmezat professional derejede gurnalypdyr tüweleme. Höwür köp bolsun, arsgal getirýän bolsun, çörek berýän studiýa bolsun. Täze sahnaňam gutly bolsun. Inşallah Teşnemen Production bilen ogadan bir eserler düredilýän sahna bolsun. Ýene-de bir uly üstünlikler Teşnemen Production'a hem Teşnemen studiýaňa, Teşnemen sadanlar toparňa tüýsürümden arzu edýän agam gutly bolsun. Türkmen sunuwatyna bir gow işleri alyp barýan tüweleme bizem seredýäs, synýas, öwrenýäs gerekli namady. Tüýsürümden ýene bir gada gutlaýan agam işiň elmidama rawaç bolsun. Şu pursatda ýene bir ýola bu zatlaryň häli tedimiň başynda döwrüň gowlugyna bolýan zatlar diýdim. O gow döwrüm sakatynda Mehriban arkadamyzyň beýik işleri. Ine şol beýik işi Bedew ady bilen öňelip barýan arkadaly gahrman serdarymyz bar. Biz elmidama şu sunuwadymyz üçin, halkymyz üçin mudama hyzmatda Mehriban arkadamyzyň arkadaly serdarymyzyň janlary sag ömürleri uzak bolsun, ýurdumyzda elmidama toý aýdymlar ýaňlanyp dursun. Toýlar toýulaşsyn. Aşığı men, sen yarın bilmedin. Sen uğrunda pervana men, hasretimi duymadım. Kara gözünün aşığı, sen yarın gelmedin. Sen uğrunda pervana men, hasretimi duymadım. Yeterin mi, seninle bir sevim.
bilmesin ile gülkü boljakda men sevgime gülýän bolsaň mene inni geljekde eger inni sevmesin ile gülkü boljakda men sevgime gülýän bolsaň mene inni geljekde yeterini senin näde sevgime karışırdım çok abyňa ayday sana kıynama yeterini senin näde sevgime karışırdım çok abyňa ayday sana kıynama bilmedim girip senin dünýäňe bilmedim ananyp pek sevgime bilmedim girip senin dünýäňe bilmedim ananyp pek sevgime Yeterin mi senin näde sevgine karışırdım çok abyňa ayday sana kıynama yeterin mi senin näde sevgine karışırdım çok abyňa ayday sana kıynama bilmedim girip senin dünýäňe bilmedim ananyp pek sevgime bilmedim girip senin dünýäňe bilmedim ananyp pek sevgime
İslenik pasılla islenik yerin yüzüne. Gül açar nur saçar asman senin yoluna. Ne dedip gelgen karaman sağı soluna. Güzelliğin nuskası sen cahan. Sen dediği şu dünyanın elimin. Hiç bulmadı elimde senin tayın. Seni görse yılgır yarayım. Dedi gitsin bağın ağlayadın. Güdülüğün muskatı cahan. Hiç bulmadı elimde senin tayın. Seni görse yılgır yarayım. Dedi gitsin bağın ağlayadın. Güdülüğün muskatı cahan. Sen haktaydınım şirin sadele. Vasfın edip olmayardın siz bile. Mehirli yılgır yan nurlu yüz bile. Uğudun nurana uzin boyliydin cahan. Sen dediği şu dünyanın elimin. Hiç bulmadı elimde senin tayın. Seni görse yılgır yarayım. Dedi gitsin bağın ağlayadın. Güdülüğün nuskası cahan. Hiç bulmadı elimde senin tayın. Seni görse yılgır yarayım. Dedi gitsin bağın ağlayadın. Güdülüğün nuskatı cahan. Hiç bulmadı elimde senin tayın. Seni görse yılgır yarayım. Dedi gitsin bağın ağlayadın. Güdülüğün nuskatı cahan. Aileni, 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 aileni. Şemali ya kuvasi çıktım min feyle. Gül salonu Leyla gıyda dostum min şeyle. Bayinen bayıtanın leyli çıkkıydı. İnce yigitler uğrumdu min şunun biri. Geltini yarım aşığım varım. Hiceler çekerim aşkına varım. Geltini yarım aşığım varım. Geceler çekerim aşkına varım. Ley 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 ay ley ley. Ay ley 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 ay ley ley. Ley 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 ay ley ley. Ley ay ley ley. Hati verdim, gülü verdim, neme alan o. Dinlen için cevap edip
Cevap yok mu? Yazın hatlarıma sevgilim. Nerede kaldı? Bize iyiliğin gözü değdi mi? Ya yazgıdı mı? Şeyle bulmalı mı? Dinleme anneni, otlara sallan sevgilim. Men sana, sen bana, bu sevgin belgili. Yalvarıyor, taşlama. Sevgilim, men sana, sen bana, bu sevgini belgili. Yalvarıyor, taşlama beni, yaralama beni. Yalvarıyorum sana, men ağır halda, bizi koyma ayrılığa. Yaralama beni. Çağır yantan soynama. Oğudun var. Karı gözü var. Yüreğime yolaç yanır. Senin sehra gözlerin. Aşkımdan ortaç yanır. Senin karan gözlerin. Sesim dinle şirin sevdiğim. Bana kara kara gözlüm. Sen varlığın bakır yadır. Men bilbilem sen gül var. Sana aytmalı sözlüm kar. Yürek seni çağırıyor. Oğudun vay vay. Kara gözü vay vay. Oğudun vay.
подожди. Я в делах, ну а ты мне выносишь мозги. 2000 раз тебе говорю, притормози. Неадекватная история понятная. Ты день ото дня ревнуешь меня и сходишь с ума. Неадекватная история понятная. Но ты минус, я плюс, и без тебя я не обойдусь. Что вокруг меня много девиц. Ну и что? Ты же знаешь, что мне все равно. Для меня есть на свете лишь только одна. 2000 раз тебе говорю, ты мне нужна. Неадекватная история понятная. Ты день ото дня ревнуешь меня и сходишь с ума. Неадекватная история понятная. Но ты минус, я плюс, и без тебя я не обойдусь. История понятная. Ты день ото дня ревнуешь меня и сходишь с ума. Неадекватная история понятная. Но ты минус, я плюс, и без тебя я не обойдусь. Но ты минус, я плюс, и без тебя я не обойдусь. Oğul baştan ağır salsa yaradan. Yalkanlığın kuvvetidir doğunun. Farkı yoktur gündüz gece, farkı yoktur gece gündüz. Rahatlığın kuvvetidir doğunun. Farkı yoktur gündüz gece, farkı yoktur gece gündüz. Rahatlığın kuvvetidir doğunun. Erkek doğun arkanda kayandır. Nehir paydan kim etmeyecek uyandır. Olur barın kimde balıktın, buysuncun kimde kayandır. Kara gözüm görücüdür doğunun. Olur barın kimde balıktın, buysuncun kimde kayandır. Kara gözüm görücüdür doğunun. Lay la lay lay lay, lay la lay lay lay, lay la lay lay lay, lay lay.
duylap şad edir. Baktın taysız doğatıdır doğanın. Gelinsini kim alı bir kucakta. Uyku bolsa devin onu şu çakta. Üşüp mehrem bir saçakta. Üşüp mehrem bir ocakta. Fit berene cevabıdır doğanın. Üşüp mehrem bir saçakta. Üşüp mehrem bir ocakta. Fit berene cevabıdır doğanın. Layla layla layla. Layla layla layla. Layla layla layla. Layla doğanın. Layla layla layla. Layla layla layla. Layla layla layla. Layla doğanın. Komşovada bir giz gördüm. Men şol giza aşık boldum. Özüm şeyle bir ovadan. Yürek bağrımı eridi. Ey dostlarım şonu görsem. Seyyenigim deyip bilsin. Vah ne dünyanına varsa. Dil tutul ya şonu görsem. Sonra videttin barayın. Eline güller bereyim. Bağlarına bağman olsam. Didarını günle görsem. Karaca gözleri, mehirli yüzleri cana dirman. Yaşayan beni bakı saklan yürekti birca. Ona kaybolmaz elim yüzüne. Ecidir hemme, ecidir dünya senin önüne. Gidele gel gülüm arzuluna yollarına. Yeter üstü bile ak baktın ak kanlarına.
Göreyin bağıttı karaca gözleri, mehirli yüzleri cana dirman. Yaşayan beni bakı saklan yürekte birca. Ona kaybolmaz, ona kaybolmaz elim yüzüne. Ecidir kemme, ecidir dünya senin önüne. Karaca gözleri, mehirli yüzleri cana dirman. Yaşayan beni bakı saklan yürekte birca.
Gülcemal, ayday fiğini gel Cemal, Gülcemal, Gülcemal, gel yanıma gel Cemal. Bağına vardım dan bile, kaydatım giyer yar bile. Sevim odunu var bile, gel yanıma gel Gülcemal. Sevim odunu var bile, gel yanıma gel Gülcemal. Gülcemal, Gülcemal, ayday tiğini gel Cemal. Gülcemal, Gülcemal, gel yanıma gel Cemal. Görüyorum seni düşümde, görüyorum geliyor huşumda. Yani 18 yaşımda, söyle umut bir Gülcemal. Yani 18 yaşımda, söyle umut bir Gülcemal. Gülcemal, Gülcemal, ayday tiğini gel Cemal. Gülcemal, Gülcemal, gel yanıma gel Cemal. Gülcemal, Gülcemal, ayday tiğini gel Cemal. Halipacan köp sağ olun. Yeni de iyidi guru bolsun. Aydym saadymyz kän bolsun. Täze köne öň kaydymdan adam şuňky döwre aranjrok edip şeýdip bir şekle geçireliň. Biz elmydama hyzmatyňyzda Halipacan ömrüňiz ok bolsun. Sağ ol Sapar. Yine bir yola. İşinizde üstünlük. Esası ulu işi bu tayda şul oğlanları diýär bular ekranda görünen ok yani ulu işleri, köp zatları, oğlanları diýär. Oğlanları size de köp sağ olun. Elmydam edýän işiňizde ulu üstünlükler yaranyňyz bolsun.